Hemmeňize gyzygyň salam. Bu sanymyzda Conor McGregor, Jake Paul'un çağırşy barada. Dana White, Khabib bilen Conor'un rewanşy barada. Dünkü için UFC turnirinin esas netijeleri we başga täzekler barada gurrun eder. Şoň üçin ýuwaşlyk bilen başlaýar. Conor McGregor, Jake Paul'un çağırşyna öz pikirini aýtdy. Bilýäňizmi? Näme bolsa da göreriz. Meniň pikirimçe ol öýkülen çağa meňdeýär. Men näme boljagyny bilemok. Bul oglun nire barýany bilenok. Onuň dogany Logan barada aýtsam, Floyd Mayweather bilen etjek işine oňa rehimli tölew tölemeli. Meniň pikirimçe Floyd ondan da ýograk. Ýöne men bularyň duşugyny görmäni öwrenşat. Häzirki wagtda bu näwelli iş. Ýöne olaryň ikisine de üstüni arzu edýän. Soňra ol Jake'in çağırşyna ol bilen işlerini reklam üçin edýärdi. Conor ilki bilen Dustin ýeňmegi, soňra bolsa Khabib bilen rewanş almagy belledi. Dana White hem Khabib bilen rewanş barada öz pikirini aýtdy. Bu duşuşyk olaryň ikisine hem peýdaly bolar. Birinciden, olaryň ikisi hem köp pul gazanar. Ikinciden, olaryň nesiller üçin wazy bolar. Conor Khabibden aralmagy istese, ýa-da Khabib bu gurruna nokatlaýyp ikinjige de meňse. Umar Nurmagomedov düýün UFC'de ilkinji urşunda Kazakstanly Sergey Morozovy ikinji raundda bogma emeli bilen üstünlükli ýeňdi. Mike Davis we Mason Johnson ören gazakly duşuşy boldy. Bu ýerek Orla Albensiň teknikana kawdyn hem goşup bolar. Sanalan oglanlar $50,000 bonus aldylar. Ýene de Omar Akhmedowyň Tom Baysini ýeňişini ýatlaman geçip bolmaz. Giyjäniň esasy duşuşy Michael Chiesa, Neil Magny Sudyalyň netijesi bilen ýeňdi. Chiesa, Neil Magny öz oýun etdirmedi we grappling ustatlygyny kördi. Netijede 3-49-46 hasabyny ýeňdi. Uruşdan soň Chiesa, Colby Covingtona uruşy çağırdy. Meniň pikirimçe ol ýalňyş çağırşmy diýen. Sebäbi Colby buluş näme üçin gerek? Khabibin UFC'de ilkinji uruşy 2012-nji ýylyň ýanwar aýynyň 20-sine bolupdy we 9 ýyldan soň onuň jyzy Umaryň kagawatdelli. Khabib, birinji raundda men özüm ýadyma düşdi. Men fanatlam ýadyndadyr. Birinji raundda men oktogonyň içinde özüm tapyp bilmedim. Soňra ýuwaşyk bilen ýersdim. Umarda da şeýle ýagdaý boldy. Ola şany alyp arkasyna geçdi, ýöne saklap bilmedi. Ikinji raundda girişi urdy we ýeňiş gazandy. Duşuşyň wagtyny biz saýlamadyk. Şeýle gawatdelli. Aslynda biz 20-sine duşuşmalyk. Ýöne 20-sine geçirdiler. Menem ýeňdim, Umaram ýeňdi. Ýöne Umaryň ki men kagaranda gowalym diýen. Men 3-nji raundda alym, owal 2-nji raundda aldy. Geljekde oňa uly işler garaşýar. Bir hepde onun dynjaly fevralyň ortalaryna agyr turgunlaşyklar başlaýar. UFC'de birinji ýerde çykyp ýeňmek we şowuny örkelmek ören kyn. Meselem Hamzat Çemaýewiň ýaly. Üstesine seniň familiýaň Nurmagomedov bolsa jogapgarçylyk iki sartýar. Dostlar şunluk bilen bugünkü täzelikleriň soňuna geldik. Hökman güňüňizde ýarasa like goýuň, tesirde hökman öz pikiriňizi belläň. Häzirlikçe hoş, sag bolun.